Salam gadyrly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün men uzak ýola düşdüm. Wagtym köp bolan soň ýolda düşläp, size de bir goşgy okap bereýin diýdim. Intek bu çap edilmedik goşgy. Ady diýip etmäge mazar ýok. Owaň bir çetinden başlardy başy. Üýşerdi köpçülik ýakyny daşy. Ortalykdy goňşy golamyň aşy. Emma gördüm, ýylanmaga hudur ýok. Goňşy goňşa hüdür kerem ederdi. Toýa ýasa üýşüp bile giderdi. Ýadu ýakyn tamdyr çörek dadardy. Gördüm ýyly, çoýunmaga nazar ýok. Ýannak odun çapyp saçan derlerim, çağlykda ylgap oýnan ýerlerim, kulakda ýanglanan kiriş tarlarym, barıp gördüm diňlemäge tadlar ýok. Atamdan galanja garypça çatmam, gijelerine süýji ukuda yatmam. Ýadymda güzerden ýaplardan bökmem, barıp gördüm bir çommaga güzer ýok. Nirde mes toprakly, suwly salmaly, miweli agaçlar narly almaly. Haçan bolelylik döwür gelmeli, barıp gördüm göz dokunma bazar ýok. Oýlanypdym bir gaýgysyz geljekdi. Bu dünýä biz müdümýlük geljekdi. Mazarlarym elde girilmän galjakdy. Emma gördüm diýip etmäge mazar ýok.